İsa'nın yanına deri keseline yolugan bir adam geldi. Ol dyzyna çöküp oňa "Eger isleseň, meni bu keselden tämizläp bilersiň" diýip ýalvardy. İsa'nın ol adama ýüregi awady. Ol elini uzatdy da oňa degirip "Isleýärin, tämiz bol" diýdi. Bu adam şo bada deri keselinden saplanyp dolu sagaldy. İsa onu uğradanna oňa "Äge bol, muny hiç kime aýtmagyn. Ýöne gitde, ruhana görün we deri keselinden saplanandyňy hemmelere suud eder ýaly Musanyň buyuran sadakasyny ber" diýip berk tawşyrdy. Emma ol adam gidip bolan zatlary ýetişibildigine gurrun bermäge we ýaýratmaga başlady. Şonuň üçin İsa enne hiç bir şähere arkaýyn girip bilmän olardan daşda, çola ýerlerde bolýardy. Emma hemme ýerden onuň ýanyna adamlar gelýärdiler.